Türkmenistanda resmi taýdan heniz başlanmadyk paxta ýygymy mövsümi gyzgalanly geçýär. Şuňlar ýygymçylaryň şol sanda büdjet işgärleriniň işine Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri gözegçilik edýär. Liwap vilayatynyň paxta meýdanlaryndaky ýagdaý barada zatlyň yerli habarçylary we çeşmeleri maglumat berýärler. Çärje we Halaç etraplarynyň paxta meýdanlaryna Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan gözegçilik edilýänligini ýygymçylar we yerli güýç edaralarynyň işgärleri habar berdiler. Azatlyk bilen anonim görleşen çeşmeleriň biri öz görünlerini şeýle gurrun berdi. Paxta meýdanynyň ýanyna kärineçi bilen gürleşip duran 29-30 ýaşly eli raçyaly orta boýly akýagyz adamy gördüm. Şol gün gişik raçyaly adamyň kimligini soranymna onuň bilen gürleşenleriň biri ol keň baň işgärdi. Ol ýaş serjant paxta meýdanlaryna paxta ýygýanlaryň video surat almadygy üçin gödegçiligi goýulypdyr. Adatça kondisionerli otoglarda işläp öwrenen MHM işgäri günüň aşagyna kän dronlugy sebäpli güne köýüpdir. Dip liwaply ýygymçy gurrun berdi. Mundan öň habarçylarymyz paxta meýdanlarynda ýygymçylardan mobil telefonlaryny ulanmazlygyny talap edilenligini habar berdi. Paxta önümçiliginde ýyllar boýy mejburi zähmeti ulanmakda ýazgyrlayan Türkmenistan öz adyny edilýän tanqidleri kabul etmeýär, emma munyň bilen birlikde paxta meýdanlaryndaky ýagdaýy ýaşyrmak boýunça alyp barýan çärelerini güýçlendirýär. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen insan hak goraýjylarynyň ellerine video we foto suwutnamalar geçmedi ýaly MHM gödegçiligini güýçlendirdi. Dip Liwapyň güýç edaralarynyň birinde işleýän çeşme 9 awgust anonimlik şertinde gurrun berdi. Şuňlar paxta meýdanlarynda güýç edaralarynyň gödegçiliginiň ýoly goýulmagy halkara zähmet guramatynyň Aşgabatda geçiren briefinginiň ýa-da gabat geldi. Ýewropa Birleşiginiň Instagram sahypasyndaky maglumaty görä 2024-nji ýylyň 4-nji sentýabrynda Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekilhanasynda geçirilen briefing ýurtda mejburi çaga zähmetini ýatyrmak meselesine bagşlanypdyr. Habarda bellenýär, diplomatlar 2024-nji 25-nji ýyllarda halkara zähmet guramatynyň we türkmen hökümetiniň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ýol kartasynyň alınıp barylşy bilen gyzyklanyp Türkmenistanda mejburi zähmeti aradan aýyrmak üçin zerur özgertmeleri goldaýandyklaryny belläpdir. Bu aralykda Türkmenistanda paxta ýygymda mejburi iş güýjüne ulanmak badalýar. Şol paxta hazyrynyň ýygylyp başlanmagyna 3 hepde golay wagt boldy. Awgustyň 20-sinden bäri döwlet edara kärhanalary öz işgärlerini paxta meýdanlaryna mejburi uğratmak ýa-da olara derek hakyna ýygymçy tutmak üçin işgärlerden pul ýygnamak çärelerini geçirýärler. Paxta meýdanlarynda şol paxta ýygýan çağalaryň hem ozalkysyna garanda köpelendigini habarçylar belleýärler. Liwap vilayatynyň Kerke, Garabekowul, Farab, Darganata, Hojambaz, Sayat we Çärje etraplarynda awgustyň aýagyndan bäri paxta meýdanlaryna uğradylýan mekdep okuwçylaryny daňdan sagat 5-den başlap ekin meýdanlarynda görse bolýar. Liwaply mogullimlaryň hem ençemeti çağalaryň paxta ýygymyna uğradylýanlygyny tasdikladiler. Emma olaryň hökmany suratda 14 ýaşyny dolduran bolmalydygyny we çağalaryň enatasyndan ruhsat alynıp paxta ýygymyna uğradylýanlygyny aýtdylar. Garip maşgalalar goşmaça gazanç etmek üçin çağalaryny ýanlary bilen paxta meýdanlaryna alyp çykýarlar. Şeýledi biziň etramyzyň daş obalaryny sapaklarynyň soň ulusynyp okuwçylar paxta mejburi ekidilýär. Dip däne etrabynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Türkmenistanyň kanunlaryna ters gelýän bu ýagdaý üstesine çaga zähmetini resmi derejede gadagan edýän permanyň çykarylmagynyň ýa-da gabat geldi. Türkmenistanda 18 ýaşyna ýetmedik ýaşlaryň paxta ýygymyna çekilmegini gadagan edýän resmi buyruk şu ýylyň iýul aýynda güýje girdi. Buyruga 10-njy ýylda zähmet we ýylady durmuş taýdan goramak ministri gol çekdi. Halkara zähmet guramatynyň 2023-nji ýylda Türkmenistana baryp gören missiýasy ýurduň paxta meýdanlarynda ýyladyň şol sanda çağalaryň zor bilen işledilmeginiň alamatlaryny tapypdy. Şuňlar paxta meýdanlarynda ýüze çykan problemalaryň ýeni biri ýygymçylaryň zähmet hakynyň azaldylmagyna degişli. Liwaply paxta ýygymçylary ýygan paxtasy üçin tölenmeli zähmet hakynyň 50%-nyň tölenmeýänligini gurrun berýärler. Kärenişler kärene ýerlerine paxta ýygymyna çekilen hakyna tutma işgärleri ýygan paxtasynyň agrymyna görä tölenmeli zähmet hakynyň ýarysyny tölemeýärler. Şu wagt paxta meýdanlaryna paxta az, adamlar artyk gazanç etmek üçin ýygylan paxta haltalaryna gum we toprak guýarlar diýilen bahana bilen bize zähmet hakymyzy bermeýärler. Dip Çärjewli hakyna tutulan ýygymçy gurrun berdi. Bu ýagdaý paxta meýdanlarynyň bir näçesinde hakyna tutma ýygymçylaryň we kärendeçileriň arasynda dawa döremegine sebäp bolupdyr. Men 100 kiloçyny paxta ýygyp bilýärin. Gara derim döküp ýygan paxtamyň ýarysyny zibil hasaplaýarlar. Nirede adalet munun velek men başga etraplara giderin.
Dip sayatlı yığımçı aýtdy. Liwap vilayetinde ýygylan paxta üçin ýygymçylara tölenilýän zähmet hakynyň şu ýyl ozalkutyndan 2 hesse galdyrlandygyny, emma munyň hemme ýerde berja edilmeýänligini ýygymçylar soňky hepdelerde gurrun berip gelýärler. Paxtanyň döwlet tarapyndan satyn alynýan resmi narhy şu ýylyň başynda artdyrylypdy. Awgustyň aýagynda Türkmenabadyň şäher häkimligindäki çeşme bu ýyl paxta ýygýanlara ýygylan 1 kilogram paxta üçin 50 teňe däl diýsem 1 manatdan tölenip başlandygyny aýdan bolsa yerli ýygymçylar ýygan paxtasyny tapşyranlarynda girdejesiniň garaşandan has az çykýanlygyny gurrun berdiler. Balkan vilayetinde bolsa ýygymçylara hatda geçen ýylky bahasyndan hem az ýagny 1 kilogramyna 30-40 teňeden tölenen ýagdaýlar ýüze çykdy. Bu ýagdaý dawalaryň we ýakalaşyklaryň köpelmegine sebäp boldy. Paxta önümçiligindäki problemalary resmi derejede boyun almayan Türkmen hökümeti ozalky ýyllarda bolşýaly şu ýyl hem 1.250.000 tonna paxtanyň ýylyjagyna garaşýar. Döwlet garaşsyzlygynyň 33-nji ýyl dönümini bellemäge taýýarlanýan Türkmenistanyň ähli döwlet edaralarynda taýýarlyklar alınıp barylýar. Şuňlar ýurdun ýokary okuw jaýlarynda bayramçylyk çäreleri üçin taýýarlyklaryň çäginde maşyklara gatnaşmak mejburlygyndan başga da studentlerden maddi goşan goşmak talap edilýär. Ýokary okuw jaýlarynda studentlerden resmi kurs boýunça 7 Amerikan dollaryna barabar talap edilýän maliýe goşan ýörüşe gatnaşýan ýaşlaryň ellerine tutturmak üçin şaharlary hem döwlet baýdaklaryny satyn almak ýaly çykdyjylara niýetlenýär. Bu barada Azatlyk radiosyna paýtagtyň ýokary okuw jaýlarynyň bir näçesinde bilim alýan we işleýän türkmenistanlylar gurrun berdiler. Garaşsyzlyk günü dawaraly ýörüş geçirmek üçin türgünleşige çekilen taliplerden 20 manatdan pul toplandy. Pul terişdesiniň ýygnalmagynyň sebäbi dawaraly sada ädimlerini düzüp geçýän talipleriň elleri boş bolmady ýaly, olaryň bir eline 5 sany ak renkli şar bolmaly. Olar beýleki eline Türkmenistanyň baýdagyny galgadyp geçmeli. Dip bilim pudagynda işleýän Aşgabatly çeşme gurrun berdi. Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň studentleri döwlet bayramçylyklarynda däwe öwrülen köpçülikliň çärelere şol sanda garaşsyzlyk güni geçirilýän ýörüşlere gatnaşmaga ýyllar boýy mejbur edilýär. Köpçülikliň çäre gatnaşan studentler bayramçylyk libaslaryny, ellerinde galgadýan baýdaklaryny öz hasabyna satyn almaly bolýarlar. Ýol çykdyjylary hem köplenç studentleriň öz hasabyna bolýar. Üstesine bir näçe hepdelep surnukdurujy türgünleşiklere gatnaşdyrylýan bayramçylyk senetinde bolsa Tomsun ıssasyndan gyşyň soğugundan ejir çeken we günüdiň iýmitsiz hem suwsuz saklanýan studentler şadyan görünmäge we bagtly durmuşy beýan etmäge mejbur edilýär. Garaşsyzlyk bayramçylygy münasibetli şu ýylky taýýarlyklara gatnaşan ýaşlara berilen instruksiýalar hem begençli tolgunma duýgusyny beýan etmek talabyny öz içine alýar. Münberiň gabadyna ýetene prezident Serdar Berdimuhammedow şöhratlaýan sözleri gaýtalap ýüzüne şatlyk alamatlaryny bildirmegi, şeýle-de prezidentiň deňine ýetene begençli tolgunma duýgusyny ýalandan hem bolsa görkezmegi tawşyrdylar. Diýip paýtagtyň ýokary okuw jaýynyň birinde bilim alýan student anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk bilen gürleşen ýaşlar maşyklardan halis ýadanlygyny aýtdylar. Paýtaktly studentleriň söýlerine görä okuw ýyly başlanaly bäri bir gün hem kadaly bilim tertibinde geçmändir. Bir günem dolu sapaklar geçirilmedi. Geçirilmedik sapaklaryň öwedini dolup bolmaýar. Biz näme buýsunup näme şatlanýanlygymyza düşünmeýäris. Diýip Aşgabatly student aýdýar. 27-nji sentýabrda bellenýän garaşsyzlyk gününe taýýarlyklar şu ýyl awgustyň başyndan bäri dowam edýär. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtaktdaky taýýarlyklaryň 5-nji awgustda başlananlygyny habar beripdi. Şonda paýtagtyň Dagdan stadionunda döwlet münberiniň öňünde geçiriljek ýörüş üçin maşyklaryň ýygyderli tertipde geçirilýänligi we olara paýtaktdaky büdjet edaralarynyň hem kärhanalarynyň şol sanda saglyk pudagynyň müňlerçe işgäriniň gatnaşdyrylýandygy habar berilipdi. Garaşsyzlyk seneti münasibetli bayramçylyk dawaralary soňky bir näçe ýyl bäri paýtagtyň günorta böleginde ýerleşýän döwlet münberiniň öňünde geçirilýär. Bayramçylyk döwlet ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyndaky resmi çäreler, studentleriň hem büdjet işgärleriniň gatnaşdyrylmagyndaky köpçülikliň ýörüşler we harby parat bilen bellenýär. Ozalky ýyllarda bayramçylyk bedegleri, döwlet baýdaklary we syýasy şygarlar üçin hem ilatdan pul serişdeleri ýygnalypdy. Şuňlar Aşgabatyň häkimetleriniň garaşsyzlyk güni üçin paýtagty aratsalamak işlerine taýýarlygy hem güýçli depkinde alınıp barylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň 6-njy sentýabrda paýtagtdan beren maglumatyna görä, aratsaçylyk işlerine jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleri bilen bir hatarda döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri, studentler we ýokary synyp mektep okuwçylary çekilýär.
Rus hüjümleri ötün akşam dürli sebeplerle Ukraynalı bir näçe asuda raýat helakledy we şikesledi diýip Ukraina resmileri 8-nji sentýabrda aýtdy. Birazdan Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski Ukrainanyň öz şäherine gönükdirilýän Rus howa zarbalaryny öňünden togtatmak maksady bilen uzak aralyk çözgütleri boýunça tagarlary dowam etdirýänini aýtdy. 8 sentýabrda gije akşam çap edilen videoda Zelenski soňky bir hepdäniň dowamyny Rus güýçleriniň 800-den gowrak tanka garşy raketalar, 300 çemesi şahet dronlary we 60-dan gowrak ballistik raketalar bilen Ukrainanyň nyşana alanyklaryny aýtdy. Bu terror diňe bir ýol bilen Rus harby howa meýdançylaryna, olaryň harby bazalaryna, Rus terrorunyň logistikalarına zarba urmak arkaly önamly togtadylyp bilinär diýip ol aýtdy. Ukrainanyň howa güýçlerine görä Russiýa 9 sentýabra geçiren gije Belgrad sewitinden 4 sany gönüktirilen raketalar bilen hemde 23 sany Irana öndürilen şahet dronlar bilen zarba urdy. Düşmanyň hüjumy Ukrainanyň goranmak güýçleriniň howa hüjümlerinden goranyş güýçleri, ykjam odat toporlary we elektron täwes tunugaty bölümçileri tarapyndan ýa serpiktirildi diýip Telegramna berilen beýanat aýtdy. Ukrainanyň Sumy şäherine ötün akşam edilen Rus hüjümlerine uly ýaşy bir jüwit öldürildi diýip resmiler 9 sentýabrda aýtdy. Başga da 4 adam, şol sany 2 ýaşly gyzy we 8 ýaşly oglan şikestini diýip yerli prokuratura edarasy Telegramna ýazdy. Habar berilmegine görä bir ýaşaýyş jaýy ýykyldy we başga da 2 jaý ziýan çekdi. Donetsk sewitindäki Mikolaýevka şäherine bir mehmanxana edilen Rus zarbasyna haýwanlaryň awadançylygy bilen meşgullanýan 2 Ukrainaly işçi helak boldy diýip Azatlyk radiosynyň Ukraina gullugy 9 sentýabrda habar berdi. Ukrainanyň paýtagty Kiýew şäheriniň resmileri 9 sentýabrda awtomobil zawodyna bolan gelip çykyşy näweli bir partlamada azynyň 2 adamyň helak bolanyny habar berdiler. Deslapky maglumatlara görä 2 adam helak boldy. Harabaçylygyň aşagyna başga da adamlaryň bolmagy mümkin diýip Kiýewiň harby administrasiýasy Telegramna ýazdy we halas edici işçileriň wakanyň bolan ýerine diňe aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Bu ýerde 2 gatly bir bina bölekleýin ýykyldy diýip resmiler ýazdy. Russiýanyň Belgrad sewitiniň gubernatory ötüni gije harby firişdeleriň asmandan gaçmagy netijesinde 3 adamyň şol sany 2 çağanyň şikes alanyny we 2 ýaşaýyş jaýynyň ýykylanyny aýtdy. Gubernator Vyacheslav Gladkov gijanyň dowamyna howa hüjümleriniň goranyş güýçleriniň ýeşçeňleşdirilendигini we bir näçe howa nyşanalarynyň urulyp ýykylanyny aýtdy. Gladkov 8 sentýabrda Ukraina güýçleriniň bir ýangıç ambaryna hüjüm edip ýygyna ýangynlara sebäp bolanyny aýtdy. Ukraina harbylary ölüm howply dronlaryň kömegi bilen Volkanovski etrabyna bir ýangıç saklawxanasyna hüjüm etdiler diýip Gladkov bir serhet ýaka sewiti gödeňine tutup Telegramna ýazdy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosy bu maglumatlary garaşdyryp tasdiklap bilmeýär. Bu aralykda Russiýanyň gorunmak ministrligi 8 sentýabrda öz güýçleriniň günnägerde Ukraina harbylary üçin möhüm logistika geçirgesi bolan Pokrovskadan 12 kilometr çemesi aradaşlykda ýerleşýän Nakhavradivka şäherçesini alanyklaryny aýtdy. Ukrainanyň ýaraly güýçleriniň baş ştaby günüň 2-nji ýarymyna beren hasabatyny tutuş Pokrovsk sewitine ýagdaýyň dartgyny bolanyny bir näçe şäherçäniň şol sany Nakhavradivka şäherçesiniň töweregine sewitlerde agyr sewişleriň barýanyny aýtdy. Düşman şu wagtda çyn Ukraina pozisiýalaryna 23 hüjüm amalaşyrdy. 6 ýerde sewişler dowam edýär diýip hasabat aýtdy.